Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlı we baky tarap ýurdundaky täzirker hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşýär. Şuň ýurdumyzyň Goranmak ministriniň merkezi serkerder öýünde Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaragly işleriniň belen serkerde başlady. Oşun generaly Gurbanyguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Watan uruşynyň gün münasibetli dawaraly maksat geçirildi. Oň dowamyny ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň şahsy düzümleriniň has tapawutyny serkerderine döwlet sylalaryny we nowatdaky harby derejelere gowuşuryş dawarasy boldy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Watan goraýjylarynyň güni münasibetli geçirilýän dawara gatnaşmak üçin Goranmak ministrliginiň merkezi ferkerdeler öýüne geldi. Bu ýerde ministrler kabinetiniň başçynyň ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başçyna hasabat berdi. Soňra bu ýerde ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başçynyň gatnaşmagyna Watan goraýjylarynyň güni münasibetli dawara geçirildi. Hormatly Döwlet Topçuluk Geňeşiniň agdalary, hormatly serkerdeler. Şoň bir Watan goraýjylaryň güni münasibetli merkezi serkerder öýünde dawarary çäre geçirýär. Siň birşiňiz ýaly. Ýurdumyzda her ýylyň 27-nji ýanwaryna mukaddes bayram bolan Watan goraýjylaryň güni dawarary bellenip geçirýär. Bir bayramy Şüylem uli davaradar bilen bellap geçer. Bu bayram ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň merdana harby gullukçylaryna we mişgärlerine bildirilýän uli anamyň çäksiz hormatyň we olar hakda edilýän aladalan aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly Döwlet Topçuluk Geňeşiniň agdalary, hormatly Watan goraýjylary, men sizi hemde ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ähli harby gullukçylaryny we işgärlerini Watan goraýjylaryň güni bilen tüýserekden gutlaýar. Hormatly Döwlet Topçuluk Geňeşiniň agdalary, hormatly serkerdeler. Garaşlyk ýerlerine berkara döwletimizde asyrlara barabar işler amala aşyrly. Ýurdumyzyň ykdysadynyň ähli pudoklaryny, alam, bilim, medeniýet we sungat, sağlyk goraş ulgamlaryny, hukuk, demokratik we dünýäwi döwlet hemde raýat jemgyýetini berkara etmekde. Emişlik bir taraf döwletimiziň halkara araýyny ýoklandyrmakda uly sepitleri ýetirli. Halkara gatnaşyklaryny hemişlik bir taraply hukuk ýagdaýyna berk eýerip dünýäniň döwletleri we halklary bilen dostlukly, hoşnetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny alyp barýar. Bu kadalar mehran halkymyzyň milli bähitlerini bir taraf döwletimiň daşary syýasy ötüş uğurlaryna doly laýyk gelýär. Şu maksatlara esaslanyp kabul edilen döwletimiň harby howpsuzlygyny we çäk bütewligini üpçün etdiň harby, syýasy, harby ykdysady we harby strategik esaslaryny kesitleýän harby doktrinamyz hem gornuş häsiýetini eýeder. Garaşlyň geçen 30 ýylyna gornuş häsiýetli harby doktrinamyza laýyklykda harby hukuk goraýjy edaralaryň düzümi düýpli kämilleşdirildi. Ýarly güýçlerimizin gurýar goşunlaryny, harby howa güýçleri we howa hüjümden goranmak goşunlaryny, harby deňiz güýçleriniň binýady tutuldy. Olar ýazyrky zamanyň iň kämil söwüşçüň ýaraglary, harby ýörüýte tehnikalary bilen üpçün etmek işini aýretdiň üns berildi.
Mani milli goşulmanın harwy kuwwatyny we harwy gollukçylaryň söwüşçe usatlygynyň gözden geçirişini öwürlen görkeme söwüşçe taktiki tälimler hemde mukaddes garaşlamalyň bayram münasibetli geçirilýän dawaraly harwy ýürüýüşler aýdym suud edýär. Geçirilen dawaraly harwy ýürüýüşlere siz özüňiz hem aglawaňyz gatnaşdyňyz. Garaşlyk ýyllaryna watan gorawçylarynyň ata watanymyzyň öňüne bitiren hyzmatlaryna köp ýyllaryň dowamyna çeken halal zähmetin münasip baha bermek üçin bir näçe döwlet sylaglary döredildi. Biz her ýylla watan gorawçylaryny döwlet sylaglary bilen sylaglaýar. Olar harwem ýürüýt atlary dakýar. Hünär hem derejelerini berýär. Garaşlyk ýyllaryna watan gorawçylarynyň, olaryň maşala agdalarynyň ýaşy durmuş, gulluk hem iş şertlerini ýygyderli bolunurmak boýunça ol işler durmuşy geçirildi. Şoňky düýü tutulýan harwy mektep, ýa-da döwrewap binalary söyleme şoňky bayram münasibetli açylyp ulanmaga berilýän harwy we hukuk goraýjy edaralara degişli binalar, dethalar we ýaşaş jaýlary hem munyň ýene-de bir aýdym mysal. Bu işleri elbette bundan belaktem iyidegderli dowam eder. Hormatly döwlet topluluk geňeşliğiniň agdalary. Hormatly watan gorawçylary. Mehriban watanlar. Wopaly gulluk edip, munyň mukaddes garaşlygyny, öýdük täliňi, çäk bitewligini we konstitusiýon guruluşyny agtywarly goramak, kanunçylyk üçin etmek, adamyň we raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny, kanuny behwetlerini, şeýlemi jemgyýetiň we döwletiň behwetlerini goramak watan gorawçylaryň mukaddes borjydyr. Men sizin bilen borjy hemişe pek ýürek bilen ýerine ýetirjekdiňiz. Watan opalyňa büyük nusuzny görkezjekdiňiz. Türkmen halkynyň watan söýjülük, edermenlik, gaýdyşylyk we mertlik ýaly asly häsiýetlerini berkitmekde. Ukyp hem başaranyňyzy gaýrmajakdyňyza ber ananýar. Hormatly döwlet topluluk geňeşliğiniň agdalary. Hormatly serkenler. Men watan gorawçynyň güni münasibetli harwy hukuk goraýjy edaralarym, harwy gullukçylaryny we işgärlerini döwlet sylaglary bilen sylaglamak, olara harwy ýürüýt atlary dakmak hemde hünär derejelerini bermek barada fermanlara gorjak. Häzir men bir fermanlara laýyklykda harwy gullukçylaryň we işgärleriň bir näçesine münasip bolan döwlet sylaglary goýsuzlar. Fermany okumak üçin ministr kabinetiniň başlygyny ornatary. Döwlet topluluk geňeşliğiniň sekretary Amanowa söz berýär. Türkmenistanyň harwy hukuk goraýjylarynyň harwy gullukçylaryny we işgärlerini döwlet sylaglary bilen sylaglama hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany garaşlyk ýyllaryna berkarar watanymyzda atyrlara barabar beýik we tutumly işler amala aşyryldy. Ýurdumyzyň harwy hukuk goraýjylarynyň işi hem döwrüň ösen talaplaryna laýykda hatda kämilleşdirildi. Demokratik, hukuk we dünýä döwletimiziň howpsuzlygyny berkitmekde, asudalygyny gorap taklamakda, ýurdumyzda kanunlygy hemde hukuk tertibini üçin etmekde, jemgyýetçilik we ykdysady howpsuzlygy putulandyrmakda, kanunçylygy kämilleşdirmekde, hemde migrasiýa syýasatyny durmuşa geçirmekde ýokary netijeler kazanyldy. Bir tarap Türkmenistanyň garaşlygyny we öýdük täliňi putulandyrmaga, goranmak ukybyny berkitmäge,
çäk bitewiligi we konstitusiyon guruluşyny goramaga, howpsuzlygy, jemgyýetçilik we hukuk tertibini, kanunçylygy üpçün etmäge goşan uly şahsy goşantlary, gulluk borçlaryny görelleri ýerine ýetirnekler we töwüşçüň taýýarlykda ýokary görkejeleri galananlyklary üçin hemde berkarar watanymyzda, merdana halkymyzda köp ýyllaryň dowamyny bir kemsiz gulluk edenlikleri, döwletimiziň we halkymyzyň öňüni bitiren aýraty hyzmatlaryny, öňjüli döwlet we jemgyýetçilik işlerini gadanan uly üstünlüklerini nazara alyp, şeýle hem watan goroşlarynyň gün münasibetli karar edýär. Türkmenistanyň harby we hukuk idaralarının şu harby gullukçylaryny we işgärlerini, Türkmenistanyň döwlet sylaglary we jubiley medallary bilen sylaglamaly. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň harby gullukçysy Kapitan Muhammetgelli Nurliýewiç Mälikberdiýewi Türkmen Edermen medali bilen Türkmenistanyň ýaralýyşynyň beren serkerde başdy. Kapitan Mälikberdiýew döwlet sylagy almaga geldim. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaralýyşynyň belen serkerde başdyna gulluk edýär. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň ýanynaky gozgulmayan emläge bolan hukuklaryň we onuň bilen bagly gelişikleriň döwlet tarapyndan belli alınmagy baradaky gullugyň Marwelat müdürlüğiniň döwlet sanawyny alyp barýan döwlet belligi alyşy, Ýustisiýanyň kiçik eňeşçisi Pir Muhammed Orazurdiýew watana bolan töwüs üçin medal bilen. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başdy. Ýustisiýanyň kiçik eňeşçisi Orazurdiýew döwlet sylagyny almaga geldim. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başdyna gulluk edýär. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň merkezi idarasynyň 3-nji aýratyn batalyonunyň serkerdesiniň orunmasary, Karargak serkerdesi polkovnik Dewran Muhammedyýaş Ýegen Muradowy 1-nji derejeli watan öňündäki bir kemsiz harby gulluk üçin medal bilen. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başdy. Polkovnik Ýegen Muradow döwlet sylagyny almaga geldim. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başyna gulluk edýär. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabat şäher boýunça müdürlüginiň Aşgabat halkara howa milindäki gödäwçilik geç ýeriniň migrasiýa okudyň 3-nji çalyşygynyň uly gödäwçisi Podpolkovnik Atadurdi Muhammed Quranoviç Atayewi 2-nji derejeli watan öňündäki bir kemsiz harby gulluk üçin medal bilen. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başdy. Podpolkovnik Atayew döwlet sylagyny almaga geldim. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başyna gulluk edýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň Ahal vilayat gümrükhanasynyň Sarat demir ýol gödäwçilik geç ýerinäki Sarat demir ýolları gümrük nokodynyň müdüriniň orunmasary Mayor Serdar Aman Muradow Gummanowy 3-nji derejeli watan öňündäki bir kemsiz harby gulluk üçin medal bilen. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başdy. Mayor Gummanow
döwlet tyýlan almaga geldim. Garaslar Baky tarap vatanymyza, Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaralyşyny belen terkerdewasyna ulluq edýän. Ahal welaýatynyň polisiýa müdürlüginiň KK taragynyň polisiýa bölüminiň 4-nji bölümçesiniň gözegçisi, polisiýanyň kapitany Öwedeli Allaberdiş Öwedeliwi 3-nji derejeli bir kemsiz gullugy üçin medal bilen. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen serkedewasy, polisiýanyň kapitany Öwedeli döwlet sylan almaga geldim. Garaşdyr Baky tarap vatanymyza, Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen serkedewasyna gulluq edýär. Türkmenistanyň ýokary kadiýatynyň kadysy 3-nji hünär derejeli Begenç Gurbangelliýew Gozamulyýew Garasy Türkmenistanyň watan orosy atly ýübiley medal bilen. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terkerdewasyny 3-nji hünär derejeli Kad Gozamulyýew döwlet sylan almaga geldim. Garaşdyr Baky tarap vatanymyza, Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terkerdewasyna gulluq edýär. Şeýlehem, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 70-nji maddasynyň 15-nji bendine aýakda karar edýär. Türkmenistanyň harby hukuk idaralarının şu harby gullukçylaryny hemde işgärlerini harbatlar dakmaly hemde hünär derejesini bermeli. Türkmenistanyň gorumluk ministri boýunça mayor Serdar Soýlyewич Täşmedow podpolkownik harbatyny dakmaly. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terkerdewasy, mayor Täşmedow nowatda harbatyny almagyna geldim. Garaşdyr Baky tarap vatanymyza, Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriniň belen terkerdewasyna ulluq edýär. Türkmenistanyň prokuratura edaralary boýunça Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Edi Tälekowa Justisiýanyň geňeşçi hünär derejesini bermeli. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terkerdewasyny, Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Tätekow nowatda hünär derejesini almaga geldim. Garaşdyr Baky tarap watanymyza, Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terkerdewasyna gulluq edýär. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terkerdewasyny Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terkerdewasyny, sizi Garasy hemişilik bir tarap Türkmenistan watanymyzda giňden bellenýän watan orosularynyň gün münasibetli. Ýurdumyzyň harby hukuk gorajydalarynyň ähli şahsynyň adyndan gutlamaga ruhsat bermeňizden haýyş edýär. Hormatly belen terkerdewasyny, siziň watan orosularynyň gün münasibetli. Ýurdumyzyň harby hukuk gorajydalarynyň hargulukçylaryny we işgärlerini döwlet sylaglary bilen tiýalamak, harby ýüritaatlar dakmak hemde hünär derejesini berip hakynaky permanara gol çekip, olaryň bir näçesine şu gün dawarar ýagdaýda hut özüňiziň gowşuryp bermeňiz üçin ähli watan orosularynyň adyndan köp sawatny aýtmaga ruhsat bermeňizden haýyş edýär. Hormatly belen terkerdewasyny,
berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne, halkyň arkadaşlygy amanaty diýip yglan edilen 2022-nji ýylyň ilki günleri hem goşa bayram, goşa toýa betlenýär. Ýagny hormat bilen terkerde başymyz. Siziň paratatly döwlet başçylygyňyzda ýurdumyzda durmuşa geçirilen giň erimli harby özgertmeleriň netijesinde şu gün Türkmenistanyň Gorumluk ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji ýeri töleşdiren harby mektebiniň binalar toplumynyň dawaraly ýagdaýda düýbüniň tutup, guruluşyk işleriň badalga bermek üçin dowlet taýýar edildi. Hormatly bilen terkerde başymyz. Şu dawara pursatda Türkmenistanyň Gorumluk ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji ýeri töleşdiren harby mektebiniň binalar toplumynyň düýbüniň tutulmagy münasibetli. Ýadygar tenamatyny gol çekip, binalar toplumynyň düýbüniň tutulmagyna ak bata bermeňizi suňur hormat goýmak bilen sizden haýyş edýär. Hormatly bilen terkede başymyz. Siziň watan goroşulary diýen taýyp taýlanlagyň üçin ýurdumyzyň harby hukuk golýdararynyň ähli şahsynyň adyndan hormatly bilen terkede başymyz. Size köp tawatyny aýtmak bilen öňüňizde goýan jogapkärlik we ýepleňizi bir kem ýerine ýetjekdigmidi? Garaşsyz, baky tarap watanmyda, mehriban halkymyda hormatly bilen terkede başymyz. Size ak yürekden we paluqullyk etjekdigmidi? Ähli watan goroşularyň adyndan ynanyrmagy ruhsat bermeňizden haýyş edýär. Hormatly bilen terkede başymyz. Siziň janyňyz sag, bilen başyňyz aman bolsun. İl ýurt bäkfetli, döwlet ähmiýet alyp berýän beýgi işleriňiz hemişe rywajlyk betlensin. Siziň saglygyňyz ýar hormat bilen terkede başymyz. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başçy, Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji ýeri töleşdirilen harby mektebiniň täze guruljak binalar toplumynyň ýadygarlyk senamatyna gol çekip bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly belen serkerde başymyz. Aman. Harby hukuk gorucu edaralarına, beýlik harby gulukçylaryna we işgärlerine münasip bolan döwlet silahlarını harby ýürüýte atlaryň hemde hünär derejelerini, nişanlaryny dawaraly ýagdaýda goýuşurlar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen terkerde başdy. Harby gullukçylaryň durmuşyny mühim ähmiýeti bolan döwlet silahlaryny we harby derejeleri goýuşulyş täretiniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeligini, ähmiýetli çäre münasibetli gurulýan dawaranyň harby gullukçylar üçin ýatda galjy pursatlary beslenmelidigini bellädi. Hormatly döwlet howpuluk geňeşiniň agdalary, hormatly serkerder. Men döwlet silahlaryna harby ýürüýte atlara hemde hünär derejelerine münasip bolan harby gullukçylary we işgärleri tüýçirekden gutlaýar. Şeýlem watan goroşularyň güni bilen sizi hemde harby hukuk gorucu edaryň ähli harby gullukçylaryny we işgärlerini ýendirýärek mukaddes bayram bilen gutlaýar. Hormatly Türkmenistan Howpuluk Geňeşiniň agdalary. Hormatly serkerdeler. Men siziň her ýeriňizde bir jan saglyk, rowaşlyk, mehriban halkymyň ahy dawadan hem bagtya durmuşdy ýaşymy uruny alyp barýan jogapkärlik gulluklygyňyzy, uly sünnükleri we maşala wadançylygyny arzu edýär. Sag bolun. Watan goroşularynyň güni münasibetli
yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlyna, harby we hukuk goraýjydarlaryň ýol başlarynyň hemde şahsy düzümleriniň adyndan 2021-nji ýylda edermenligiň we wepadarlygyň nişany bolan türkmen alabaýlarynyň arasynda ilkinji gezek geçirilen beýleşigiň ýeňisi bolan Akan atly alabaýyň şekilçilerin ajaýyp haly sowat gowşurly. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, harby mektebiň täze binasynyň düýbüniň tutulýan ýerine geldi. Ýurdumyzda giýiňden we uly dawarlar bilen bellenýän Watan goraşynyň güni halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň asudyrygynyň goragyny durýan harby gullukçylaryň atyrly işlerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini aňladýar. Bu ýerde bilint owada besenen aýdym taýlaryň ýanglanmagy, harby orkestriň joşguny çykyşlary, watançylyk, gahrmançylyk hakynda aýdymlar bilen utgaşyp, bir dogrulýan çäreňiň dawrasyny has artdyrdy we oňa üýe boluşly bayramçylyk öwüşgünü çaýdy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, harby gullukçylardan ibaret bolan orkestriň aýdymçylary, sadanlary bilen söhbetdeş bolup, olaryň dürüdýän sunat eserleriniň, watançylyk aýdymlarynyň harby gullukçylary bilen sepkitleri ruhlandyrmakda mühim ähmiýetiniň bardygyny belledi. Alparslan Görogly we fitnalar feýdi. Şükür bagşyaly taryhda iz goýan serkerdeler, gerçekler, watan söýçiligiň, gahrmançylygyň bilint nusgasyny görkezip, hemişe parahatçylygyň, asudylygyň goragyny bolup durlar diýip mehriban arkadagymdy belledi. Hormat prezidentimiziň belleşýäli watançylyk duýgularyny beslenen aýdym sazlar güýç kuwat berýär. Islenlik işde täze ýeňişler gazanmaga ruhlandyrýar. Bir tarap Türkmenistanyna goran şäsiýetli harby doktrinamyz, paragatçylyk söýçülükli, hoşniyetli gatnaşyklaryň esasyny düzýär diýip hormatly prezidentimiz belledi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, harby orkestriň agdalaryny şanly sene bilen tüý sürekden gutlap, olary üstünlikleri arzu etdi. Soňra bir ýerde Gorunluk Ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji ýürütülişdirilen Harby mektebiniň binalary toplamy, onuň diskalarynyň ýerleştirilişi we olaryň enjamlaşdyryşy barada giňişden maglumat berýän tassamalar babatda ýurdumyzyň Gorunluk Ministri hormatly prezidentimize hatabat berdi. Döwlet başlarmady görkezlen tassamalara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzeltişler berdi. Diskalaryň gurulşygyna milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň özün tejribeleriniň utgaşdyrylmagy, toplumyň diskalarynyň täsir usuly we sany ulgan bilen enjamlaşdyrylmagy, şeýlegem gurulşyklaryň ýokary hil derejesiniň öpüşedilmegi we bellenlen möhletinde gurulup gutarylmagy möhüm talap bolup durýar diýip bellemek bilen ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly. Bu wagtda bir näçe taşyklar berdi. Soňra täze binalar toplumynyň düýbüni tutmak dawarasy boldy. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly. Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji ýürütülişdirilen Harby mektebiň täze guljak binalar toplumy düýbüni tutup bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär, hormatly bilen serkerde başlaýmyz. Şeýlikde ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan ak patasy bilen Watan goraşynyň güni münasibetli ýurdumyzyň Gorunluk Ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji ýürütülişdirilen Harby mektebiniň täze binalar toplamynyň düýbüniň tutulmagy, tutuş ýurdumyz aýratynda ýaş nesiller üçin ähmiýetli bolan asyrly işleriň, biýik tutumlaryň asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desturlaryň esasyna amala aşyrýanlygynyň aýdyn beýanly urildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, şanly sene münasibetli harby okuwçylary özüniň sowgatlaryny owşuryp, hemmeleri Watan goraşynyň güni hemde Gorunluk Ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji ýürütülişdirilen Harby mektebiň täze binalar toplamynyň düýbüniň tutulmagy bilen gutlady we alyp barýan asyrly işlerine hemmeleri üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Şuň hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowanyň hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babay gatnaşmagyna maslahat geçirdi. Onu ýakyny geçiriljek Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler garaldy. Hormatly prezidentimiz möhüm wakanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisiniň ýakynlaşyp gelýänini öňe çekmek bilen şol mejlise taýýarlyk görmek bilen bagly meselelere teretmek barada karary gelenini aýtdy. Döwlet başçylygynyn belleşýäli garaşsyz döwletimizi 2022-nji 2052-nji ýyllarda ösdürmegiň ýören möhüm orlary bu wagtda esasy meseleleriň biridir.
Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň orunmasary Babayew halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini guramaçykluk geçirmek maksady bilen alınıp bolýan işler barada maglumatlar berdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi we halk maslahat tarapyndan buduklyn dolanyş idaralary we degişi ministrlikler hemde vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde taýýarlyk işleri ýaýbanlandyryldy. Hormatly prezidentimiz geljek 30 ýyl üçin ýurdumyzy hemme taraplaryň ösdürmegiň çözgütlerini kabul etmegiň zerurdygyny bellädi. Şonuň bilen baglanykda Mali we Iqtisadiýat ministrligi beýleki degişi buduklyn dolanyş idaralary bilen birlikde utgoşukly işleri alyp barylmalylar diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Bize garaşsyz döwletimizin ykbaly, netillerimiziň geljegi üçin uly jogapkärçilik çekýär. Şoňa görä häzir biziň öňümizde şeýle uly wezipeler durýar. Biz döwletimizi we onuň institutlaryny geljek 30 ýylda ösdürmegiň esasy orlaryny kesgitlemelidir we düzmelidir diýip milli liderimiz bellädi. Şoňa görä biz häzir hemde halk maslahatynyň nowatdan daşary taryhy mejlisinde jemgyýetiň we döwletiň durmuşynyň has ähmiýetli we mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşmalylar. Mühim çözgütleri kabul edip geljek 30 ýylda ýurdumyzy ösdürmegiň esasy orlaryny tasdiklamalylar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz biz halkyň wekilleriniň çykyşlaryny we tekliplerini dinlemegi gödeňli ýasyp bellädi. Milli ykdysadyýetimizi durnukly ösdürmek üçin ähli serişlerdir mümkinçilikleri peýdalanmagy üren mühim wezipe hökümine öňe sürýär. Döwlete dahilsiz budugy ösdürmek üçin ykdysadyýetimizi bazar gatnaşyklaryna geçirmegi, telekeçiligi döwlet tarapyndan giňden gollamagy gödeňli ýasyp hormatly prezidentimiz aýtdy. Önümçük buduklaryny barlyklary geçirmegi, alman gadanlaryny we innovasiýalary ornaşdyrmagy gollamalylar. Bazaryň durmuşy okyplygyny mundan meýlekde höwetlendirmek üçin ony durnuklaşdyrmak we özgertmeler hemde açyklyk syýasatyny giňeltmek boýunça tagallarlary artdyrmalylar diýip milli liderimiz bellädi. Döwlet başçylarymyz bu meselede esassız adamlaryň durmuş şertlerini gowlandyrmagy, şeýlekem makroiqtisady ýagdaýy durnuklaşdyrmagy gazanmakdan ibaratlygyny bellädi. Döwrüň talabyna görä kanunçylygy hemişe kämilleşdirmek hemde geljekde konstitusiýamyza üýtgetmeler girilmek zerurdur. Hormatly prezidentimiz ýerine ýetirmeli işler barada aýtmak bilen Türkmenistany geljek 30 ýylda ösdürmegiň esasy urlaryny kesgitlemek boýunça Mali we Iqtisadiýat ministrligi we buduklyn dolanyş idaralary bilen birlikde işleriň alınıp barylmalygyny bellädi. Halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça ýerli wekilçilikli häkimiýet we öýediň dolanyş idaralary bilen birlikde işler alyp barmaly. Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary ýerli wekilçilikli häkimiýet we öýediň dolanyş idaralaryna halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk görülýän döwürde guramaçylyk usuliýet kömegini bermeli we degişi teklipleri öwrenmeli diýip döwlet başçylarymyz bellädi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisiniň döwletimiziň siýasy jemgyýetçilik durmuşynda tutýan orny ýurdumyzyň milli demokratik öziş ýoly barada wagyn nesihat işleri alınıp barylmalylar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça ýerli wekilçilikli häkimiýet we öýediň dolanyş idaralary bilen işleri alyp barmaly. Milli Geňeşiň mejlisi ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işleri dowam etmeli. Şu soragda dünýäniň öňdewarjy ýurtlarynyň oňyn tejribesinden halkara hukugynyň umum karar edilen kadalaryndan ugralmaly. Hormatly prezidentimiz şu ýyl Türkmenistan konstitusiýasynyň kabul edilenine 30 ýyl dolýanyny öňçekdi. Şoňa görä esasy kanunumyzyň many mazmuny we kadararyny, esasana adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak babatda alınıp bolýan anyk işleri halk köpçüligine giňden wagt etmek boýunça çäreler toplumlaryň geçirilmeliler. Daşary işler ministrligi bilen birlikde şu ýylyň maý aýyna geçirilmegi gödeňli tutulan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuna we onuň çägine Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň dinanlarynyň dialoguny gowy taýýarlyk görmeli. Parlamentary forumunyň gün tertibiniň taslamasyny düzüp, burada ýurdumyzyň hökümeti bilen birlikde işleri alyp barmaly diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Dörli ýurtlaryň parlamentleri, şeýlekem awraýly halkara guramalar bilen gatnaşyklary potulandyrmak we ösdürmek boýunça netijeli işler dowam etmeli. Parlamentary dostluk toporlarynyň işine halk maslahatynyň agdalarynyň hem gatnaşmak üçin degişi işler alyp barmaly. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça hökümet, ministrlikler we buduklyn dolanyş idaralary, almy idaralar, jemgyýetçilik birleşikleri, ýokary okuw mekdepleri bilen ýakyndan ara gatnaşyk etmeligini aýdyp, bu idaralaryň wekilleriniň iş toporlarynyň işine gatnaşmagyny ýola goýmalygyny bellädi. Siyasi partiler we jemgyýetçilik guramalar bilen birlikde watanymyzyň garaşsyzlyk gyllaryna gazanan üstünliklerini wagt etmek boýunça işler iýdigderli alınıp barylmalylar.
döwlet adam çünürdiğini siyasaty alyp barýan bir karar döwletimizde raýatlarymyzyň hal ýagdaýyny hassa ýokalandyrmak, durmuş goraglygyny pugtlandyrmak boýunça iýdigderli alad edilýär. Ekologiýa babatda amala aşylýan işlerde de uly öňe gidişikler gadanlýar. Şunun ýaly üstünlükli adamlar açyk gaplar tiýadatyny bitaraplyk görelgelerini durmuşa geçirmekde de aýdyn ýüze çykýar. Ýurdumyzyň durmuşynyň ekli gurlaryna tanly ulgamy, ösen know-howlary ornaşdyrmak, şular bilen baglykda bolsa, ýaşlaryň häzirki zamanyň ösen bir tehnologiýalarynyň baş çykarmaklaryny gadanmak urny bir näçe ähmiýetli işler amala aşyrly. Döwlet başçyları barada aýtmak bilen ýaşlar barada meseleleriň üstünde aýratyn durup geçdi. Milli liderimiziň belleşýäli geljegimiz bolan ýaşlar tagdyn durmuş ýölgelerini pugta eýermek bilen, sport we beden terbiýe bilen iýdigderli meşgullanmalydylar. Olar wehmetin gadyryny bilmeliler. Şunda paratatly ýaşlarymyzyň, aksakal gojalarymyzyň pekimlerini ýerlikli ulanmak gerek. Ýaşlaryň mukaddis watanymyzyň geljegdigine düşünmeklerini gadanmaly diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylarymyz meclisiň deputatlarynyň we halk maslahatynyň agdalarynyň iş taparlaryny gurap, ýerlerde ýüze çykan meselelerden doly habarly bolmagy hemde raýatlaryň ýüz tutmalaryna garamak boýunça iýdigderli işlere alyp barmagy we halk maslahatynyň nowatdan daşar meclisiniň geçirilmegi bilen baglanyşykly teklipleriň taýýarlanmalygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda ösdürmegiň täze maksatnamalarynyň jemi içerki önümiň möçerini düýpe artdyrmak, netijede adamlaryň hal ýagdaýyny we ýaşaş durmuşynyň ýerini ýokalandyrmagy, gadanmak ýaly wezipeler çözmäge mümkinçilik berjekdigine anan bildirdi. Şeýlekeme şuny hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Hindistan Respublikasynyň premier ministri Narendra Modi'niň şaýaklagy boýunça sanly ulgamar geçirilen 1-nji Merkezi Aziýa Hindistan sammitine gatnaşdy. 2022-nji ýylyň Sewtin döwletleri we Hindistan üçin şanly sene diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýylyna beslenen belläre kadar. Hormatly prezidentimiz Hindistan Respublikasynyň premier ministri Narendra Modi'niň çakylygy boýunça sanly ulgamar geçirilen 1-nji Merkezi Aziýa Hindistan sammitine gatnaşdy. Hindistan Respublikasynyň premier ministri Sewtin ýurtlarynyň liderlerine duşy gatnaşýanlyklar üçin hoşalyk bildirip, Hindistan Respublikasynyň Merkezi Aziýa bilen netijeli hyzmatdaşlyga ıgrarlydygyny tasdiklady. Bellenşýäli bugünkü sammit döwletary gatnaşyklarynyň netijeligini hassa artdyrmalylar. Hindistan Respublikasynyň premier ministri Narendra Modi hormatly prezidentimize söz berdi. Döwlet başçylarymyz ýokary derejedäki duşy gatnaşçylary gutluk sözlerini beýan etdi. Уважаемый господин премьер-министр Республики Индия, уважаемые главы государств Центральной Азии, прежде всего позвольте поблагодарить премьер-министра Индии господина Нарендра Моди за приглашение принять участие в первом саммите Центральная Азия и Индия. Нынешний год знаменательный для стран Центральной Азии и Индии. 30 лет назад между нашими государствами были установлены дипломатические отношения. Начался новый этап в развитии многовековых связей наших народов. Вместе мы приступили к налаживанию широкого политического, торгово-экономического, культурно-гуманитарного взаимодействия. За эти годы была наработана солидная правовая база сотрудничества. Созданы эффективные механизмы консультаций и рабочих контактов в различных сферах. Определились базовые принципы, на которых страны Центральной Азии и Индии устраивают свое взаимодействие на мировой арене. 2022 год знаменателен тем, что Индия в этом году отмечает 75-летний юбилей своей независимости. За этот короткий по историческим меркам период Индия прошла славный путь, равный векам. В современном виде была восстановлена национальная государственность, создана собственная модель социально-экономического развития, наработан огромный позитивный международный опыт. Для Туркменистана Индия – это близкий друг и важный партнер. Индия была среди первых государств мира, признавших независимость Туркменистана. Мы с большим уважением относимся к той конструктивной и взвешенной политике, отличающей Индию в глобальных процессах, ее большой позитивной роли в мире. В свою очередь мы ощущаем
со стороны Индии, ее руководство, стремление и готовность к сотрудничеству, уважение к избранному Туркменстаном пути внутреннего развития, его нейтральному внешнеполитическому курсу. Туркмено-индийское сотрудничество строится в духе открытости, равноправия, доверия и обоюдной выгоды. Убежден, что такой характер двухсторонней связи отвечает коренным интересам народов двух стран. Уважаемые коллеги, первый саммит Центральной Азии Индия проходит в непростых условиях. К общей международной нестабильности прибавилась угроза пандемии и другие. Тем важнее сегодня объединение усилий наших государств в деле обеспечения мира, безопасности и сотрудничества, налаживание каналов конструктивного общения и диалога как гарантия мира и развития. Уверен, что наши страны используют возможности, которые предоставляет формат сегодняшней встречи для достижения этой цели. Позвольте поздравить руководителей с 30-летием установления дипломатических отношений между нашими государствами и с началом работы первого саммита Центральной Азии и Индии. Желаю полезных и плодотворных обсуждений. Благодарю за внимание. Sonra Merkezi Aziya Hindistan sammitine gatnaşy Merkezi Aziya ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň ähleti gutluk sözler bilen çykyş etdiler. Sonra hormatly prezidentimiz Merkezi Aziya Hindistan sammitiniň uly ähmiýete egedigini bellemek bilen şeýle diýdi. Премьер-министр, уважаемые главы государств, нынешняя встреча призвана вывести отношения стран Центральной Азии и Индии на новые рубежи. Она рассматривается Туркменистаном как важный шаг на пути создания в концептуальном плане полномасштабного формата сотрудничества. На наш взгляд, речь может идти о начале процесса систематизации, упорядочения и придания долгосрочного характера и устойчивости всему комплексу отношений наших стран, обоснованному исторически востребованному современными реалиями и потребностями. Убежден, что у нас сегодня есть все возможности для этого, и мы опираемся на фундаментальные ценности цивилизационной близости народу. Центральная Азия и Индия располагают огромным человеческим, промышленным, природным, технологическим потенциалом. Этот ресурс объективно призван укрепить наше экономическое влияние и политическую значимость в нынешнем и грядущем мироустройстве. Тем более важной становится задача выстроить между нами по-настоящему прочной, доверительной, взаимовыгодной схеме и модели сотрудничества, сформулировать общие стратегические цели, выйти на осуществление масштабных совместных проектов. Очевидно, что ключевым условием для этого является прочный долгосрочный мир, безопасность и стабильность. Сегодня в условиях обострения международной обстановки, эскалации конфликтов, размывания, а порой и открытого пренебрежения нормами международного права особенно важна ответственность, взвешенность, но при этом твердость и решимость противостоять этим опасным тенденциям. Вместе бороться против терроризма, радикализма и экстремизма, организованной преступности. Исходим из того, что обеспечение прочной и долгосрочной безопасности, поддержание мира и баланса интересов отвечает стратегическим целям наших стран. Естественным в этих условиях видится создание механизмов согласования и координации, в рамках которых проходил бы регулярный доверительный обмен мнениями по насущным вопросам. Предлагалось бы пути их решения в общих интересах. Для этого налажена хорошая практика проведения встреч министров иностранных дел. Поддерживаем их продолжение на системной
и регулярной основе. Мы также считаем целесообразным создание секретариата саммита Центральная Азия-Индия. Отмечаем конструктивность идеи парламентского форума Центральная Азия-Индия и поддерживаем инициативу регулярного диалога на уровне советников по безопасности. Полагаем, что такой многоплановый формат сотрудничества способен стать действенным фактором расширения политического взаимодействия между нашими странами. В этом контексте хотел бы особо отметить, что сегодня на фоне новых угроз обострения военно-политического соперничества ключевую важность приобретает продвижение культуры диалога, создание атмосферы доверия и предсказуемости на мировой арене. Туркменистан направляет свои усилия на достижение этой цели, выступив с инициативой, а фактически с новой философией международных отношений «Диалог – гарантия мира». Наша страна рассчитывает на объединение всех ответственных и здоровых сил на глобальной политической арене. И, конечно, мы твердо верим в поддержку нашей позиции со стороны государств Центральной Азии и Индии. Предлагаем в этой связи наладить системную совместную работу в международных организациях, прежде всего в Организации Объединенных Наций. Уважаемые коллеги, сотрудничество между странами Центральной Азии и Индии призвано обеспечить ускоренный рост наших экономик, создать эффективную транспортную, энергетическую, технологическую систему, которая гарантировала бы нам конкурентные преимущества и современный уровень интеграции в магистральные процессы развития. Нынешний уровень торговли и инвестиций между Индией и странами Центральной Азии далек от реализации своего истинного потенциала. И вместе нам предстоит исправлять такое положение. Здесь отводим особую роль деловому совету Центральной Азии и Индии. Накопленный в его рамках опыт партнерства нужно использовать и активизировать. Предлагаем деловому совету конкретизировать направление сотрудничества, сфокусировав внимание на жизнеспособных и неотдаленных по времени совместных проектах. Важной сферой приложения совместных усилий в этой связи считаем энергетику. Страны Центральной Азии известны своими богатыми природными ресурсами, способны сегодня серьезно работать над созданием энергетического моста Центральной Азии и Индии. В частности, Туркменистан в настоящее время во взаимодействии со своими партнерами реализует крупномасштабный энергетический проект «Газопровод Туркменистан, Афганистан, Пакистан, Индия». Всем известна огромная геоэкономическая и геополитическая значимость этого проекта для евразийского континента в целом. Мы также готовы к обсуждению с нашими индийскими коллегами возможности сотрудничества и в электроэнергетической сфере. Ключевое направление сотрудничества – транспорт. Речь идет прежде всего о создании евразиатских транспортных коридоров через Центральную Азию к морским терминалам в Индийском океане. Туркменистан, как страна, по территории которой обеспечивается по сути единственный кратчайший путь из Центральной Азии к Персидскому заливу и оттуда в Индию, уделяет этому направлению приоритетное значение. Также и придаем важное значение проекту транспортного коридора Узбекистан, Туркменистан, Иран, Оман, Катар. Как мы знаем, Индия официально присоединилась к этому проекту, что открывает дополнительные широкие возможности для участников. В целях решения
вопроса свободного перемещения товаров и услуг между Индией и Центральной Азией, поддержим предложение Индии о включении порта Чабахар в структуру международного транспортного коридора север-юг и создание совместной рабочей группы по порту Чабахар. В этом контексте предлагаем также рассмотреть вопрос о включении порта Туркменбаши в данное транзитное направление. Актуально видится налаживание сотрудничества между специализированными национальными учреждениями наших стран, в том числе в сферах финансов, возобновляемых источников энергии, информационных, цифровых и других передовых технологий. Высоко ценим сотрудничество в области образования, в том числе и по линии индийской программы технического и экономического сотрудничества и Индийского совета по культурным связям. В наших странах накоплен большой опыт в области здравоохранения, опираясь на который мы вместе можем решать задачи, стоящие сегодня мировым сообществом. Одной из них является борьба с пандемией коронавирусной инфекции. В течение последних 2 лет Туркменистан в рамках различных международных форумов и организаций выступил с рядом конкретных инициатив, нацеленных на развитие медицинской дипломатии, консолидацию международных усилий по борьбе с угрозой распространения коронавируса. В этой связи предлагаем рассмотреть вопрос о создании медицинской ассоциации Центральной Азии и Индии, одной из главных целей которой могла бы стать борьба с инфекционными заболеваниями. В целом, расширение взаимодействия в культурно-гуманитарной сфере рассматриваем как возможность укрепления добрососедства, сближения, взаимопонимания наших народов. Предлагаем в этот юбилейный год организовать серию совместных культурных мероприятий в городах наших стран. Уважаемые коллеги, установление дипломатических отношений между независимыми государствами Центральной Азии и Республикой Индия, 30-летие, которое мы отмечаем в нынешнем году, положил начало новому этапу в многовековой истории наших связей. Нынешний юбилей дает хорошую возможность для их осмысления, насыщения содержательными характеристиками и импульсами в духе современного глобального развития. Сегодняшняя встреча, убежден, задаст правильный ориентир для дальнейшего взаимодействия, сближения позиций, подходов, совместного продвижения к новым горизонтам сотрудничества. Еще раз поздравляю руководителей государств Центральной Азии и Индии, народы наших стран с этой знаменательной датой. Желаю всем нам мира, благополучия и процветания. Еще раз благодарю за внимание. Hindistan Respublikasynyň Premier Ministri, hormatly prezidentimize çuňur manyly çykyş üçin hoşalyk bildirdi. Şol çykyşda Merkezi Aziýa Hindistan görnüşini ýylary bähwetli köpürli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek boýunça anyk teklipler beýan edildi. Bellenşýäli Hindistan Respublikasy Türkmenistan bilen däp bolan dostlukly gatnaşyklara ýokary baha berýär we türkmen lideriniň durmuşa geçirýän hemişelik bitaraplyk derejesine esaslanýan oňun siýasatyny dolu gollaýar. Bitaraplyk hukuk ýagdaýy bolsa, sebitde paragatçylygy, howpsuzlygy we durnuqlygy üpçün etmegiň möhüm şerti bolup durýar. Sammitin barşyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet dostlarlarynyň ähli çykyş etmek bilen häzirki döwürde däp bolan döwletara gatnaşyklarynyň asyrlaryň jümmüşinden göz başalayan taryhy kökleri hemde taraplaryň hoşmeýilli erkislerine daýanyp üstünlikli üstürlýänligini, şol sanyna köp taraply esasy we hususan Merkezi Aziýa Hindistan görnüşini puturandyrylýanyny bellädiler. Sammitin barşyna bar bolan ägir tuly kuwaty hemde uzak möhletli geljegi nazar almak bilen netijeli hyzmatdaşyň ileri turýan meseleleri, şunyň bilen birlikde tebit we ählimum meseleleriniň wajyp ugurlary gyzyklanma bildirilip, ara alınıp maslahatlaşyldy.
Indi bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çekeni resmi nämeler bilen tanışdýas. Beýtarap Türkmenistan'ın garaşdygyny we öz otaýaryny putulanmagy, goranmak ukybyny berkitmäge, çäk bütünlüğini we konstitusiýon guruluşyny goramagy, howpsuzlygy, jemgyçilik we hukuk tertibini, kanunçylygy üçetmäge goşany uly şahsy goşantlary, ulluk borçlaryny görelili ýerine ýetirendikleri we söwüşüň taýýarlykda ýokary görkezleri gazananlyklar üçin hemde berkarar watanmyda, merdany halkymyda köp ýyllar dowamında bir kimsede gulluk edendiklerini, döwletimiziň we halkymyzyň öňünde bitirene aýratyny hyzmatlaryny, öňjeli döwlet we jemgyçilik işlerini, gazanan uly üstünliklerini nazara alyp, şeýlekeme watan goroşlarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent ferkerde başdy, Gurbanyguly Berdimuhammedow fermany gol çekdi. Resmi näme laýykda Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň, harby guruluşlarynyň we işgärleriniň bir topary Türkmenistanyň döwlet syýalary bilen syýrlanarly. Türkmenistanyň garaşdygyny, öz otaýarlygyny, çäk bütünlüğini, konstitusiýon guruluşyny goramakda, kanunlygy we hukuk tertibini üçinetmekde, watanymyzyň goranmak kuwatyny berkitmekde, howpsuzlygyny we asudalygyny üçinetmekde, watan guruluşlaryny mertlik we watansöýçilik ruhyny terbiýelemekde, harby we hukuk goraýjy idaralary üçin hünärmenler taýýarlamakda, goşundyň ýokary söwüşüň taýýarlygyny saklamakda bitiren uly hyzmatlaryny, Türkmenistanyň garaşdygynyň ýübiley ýyllaryna bagşlanyp geçirilen davraly harby ýürüýüşleri, işiň gatnaşanlyklaryny we ýürüýüşleriň ýokary derejede guramaçylykly geçirilmegine goşan şahsy goşantlaryny hemde gulluk borçlaryny görelili ýerine ýetirýänliklerini gödöňde tutup, şeýlekeme watan goroşlarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent ferkerde başdy, Gurbanyguly Berdimuhammedow fermany gol çekdi. Resmi näme laýykda Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň, gullukçylarynyň we işgärleriniň bir topary, garaşdy Türkmenistanyň watan goroşdy atly Türkmenistanyň ýübiley medali bilen syýrlanarly. Mukaddes harby borjyny ak ýürekden berjay edip garaşdy watanmyzyň goranmak ukybyny putulandyrmagy, goşantlaryny hemde jemgyýetimizde kanunçylyk we hukuk tertibini berkitmekde, asudalygy gorap saklamakda bitiren uly hyzmatlaryny gödöňde tutup, şeýlekeme watan goroşlarynyň güni münasibetli we Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 15-nji bendine laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent ferkerde başdy, Gurbanyguly Berdimuhammedow fermany gol çekdi. Resmi näme laýykda Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň, harby guruluşlarynyň hemde işgärleriniň bir toparyny, harby we ýürüýte atlar dakylly hemde hünär derejeler berildi. Şun hormatly belent ferkerde başlamadan fermana laýykda ýurdumyzda giňden bilenilýän watan goroşlarynyň güni münasibetli harby we hukuk goraýjy idaralarynyň, harby guruluşlarynyň hemde işgärlerini, harby atlary şeýlede döwlet syýralaryny gowşurmak dawarlary geçirildi. Dawarlara ýokary ruh we nätlik maksat boldy. Şany we münasibetde guralan dawarlarda çykyş edenleriň belleşleri ýaly ýurdumynyň ýaş goroşçylaryny terbiýelemekde köp asyrlyk taryhymyzy öwrenmäge uly ähmet berilýär. Döwlet başlama tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän öňden görjülikli içerik hemde daşary siýasatyň oňoýly jemgyçilik siýasy ýagdaýy üçin edilýär. Munyň özi häzir watanymyzyň güllläp etmek, sevgitiň hemde dünýäniň ýurtlarynyň ählimi howpsuzlygynyň hemde durnukly ösüşiniň berkbedine giň halkara hyzmatdaşlygyny putulandyrmak ýoly bilen üstünlikli öňe ilerlemeginiň aýrylmaz bölegidir. Bular barada buňky dawarlarda döwlet syýylaklaryna hemde nowatdaky harby derejelere münasip bolanlar bu ýysançlan bellediler. Anyp barýan işleriň netijesinde harby gullukçylaryň hünär derejeleri ýyl-ýyldan ýyly ýokarlanýar. Olaryň harby ussatlary kämilleşýär. Muňa gowy ýerde hemde deňizde ýyly esasda geçirilýän görkezmek harby taktika okuwlar aýdym futnamadyr. Ýurdumyzda döwletimiziň alalaşdyryljak siýasatyna hemde diňe goranyş häsiýetine eýe bolan harby doktrina laýyklykda, harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmek boýunça ýyly işler geçirilýär. Döwletimiz harby gullukçylar hemde olaryň maşgaly agdalary hakynda hemme taraplaryň alad etmek bilen harbylaryň ýaşaýy durmuş şertlerini gowlandyrmak, olaryň gowunaja diň jalmak hemde eziz watanymyzyň berkbedine tutanyýary zähmet çekmek üçin zerur bolan şertler döretmek boýunça çäherler görýär.
Gadim asırlardan beri Türkmenler watan gowrugçylarynyň söwüşen başanyklaryna uly ähmet beripdirler. Herki ýamda edermen hemde gaýdusy serkerdeler bolan Batyrgay ata-babalarymyzyň däpleri münasip dowam etdirilýär. Bugun oňun bir taraplyk ýörelgelerini ıgrarly gararsız Türkmenistan döwlet başlamy tarapyndan işlenip taýýarlanan harby doktrinanyň ähli düzgünlerine ýygdyle ýerýär. Howpsuzlygy pogtalandyrmak hemde goşunyň ýokary gorunç ukyplygyny saklamak boýunça toplumlaryň maksatnamany elmydama berjaýdy. Munyň özi watan gorugy ýaly mukaddesligiň türkmen iline äger türlü ähmete ýedigini alamatlanyrýar. Şonlukda hormatly belin serkerde başymyzyň belişi ýaly watany wepalygynyň harby kasama ıgrarlygynyň belin nusgasyny görkezýän türkmen halkynyň watan söýjülük, edermenlik, gaýdusuzlyk hemde mertlik ýaly asyrlyk häsiýetlerini harby däp desturlar arkaly berkidip, ukypdyr başanyklaryny gaýgyrmaýan harby gullukçylara uly önam bildirýär. Bu bolsa Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň şahsy düzümleriniň watany wepaly gulluk etmek ýaly mukaddes borja bolan höwesini, süýgüsini hassa belende göterýär. Dawaralar atnaşanlar harby gullukçylar hemde olaryň maşgaly agzalaryna döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly belin serkerde başymyza hoşaýlyk bildirip, watanymyzyň asuwdlygyny goramakda mundan meýlegem halal däkme çekçekdiklerini ananyrdylar. Harby gullukçylaryň çykyşlaryna döwlet başlamy tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirilýän öňdöňörjülükli içerkemde daşary siýasatyň oňoýly jemgyýetçilik syýasy ýagdaýyny üpçün edenligi beýlenildi. Munyň özi häzir watanymyzyň gülläp etmek, sebitiň hemde dünýäniň ýurtlarynyň ähli howpsuzlygyny hemde durnukly ötüşiniň bähwidine, giň halkara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmak ýoly bilen üstünlükli öň ilerlemeginiň aýrylmaz bölegidir. Men Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby ulukçysy Patpolkovnik Serdar Täçmädi. Sözümün başında hormatly beren serkerde başymyzy, mähriban halkymyzy, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň şahsy düzümini, watan gorugçylarynyň günü münasibetli tüýs ýürekden gutlaýaryn. Halkyň arkadaly zamanasy şygar astynda geçýän 2022-nji ýylyň ilkinji aý watan gorugçylarynyň günü bilen dawaralanýar. Şu günkü bayramçylyk güni her bir watan gorugçysynyň hakykatynda baky galar. Çünkü bugün bizim aramızda hormatly beren serkerde başymyzyň gelmegi, bayramçylyk münasibetli gutlamagy, döwlet tyýlaklaryny gowşurmagy, harby we ýöri taatlary hemde hüner derejelerini bermegi watan gorugçylarynyň buýsançly başyny göge getirdi. Şu günkü taryhy günde harby gulluk borçlarymyzy ak yürekden berjaý edip, ýurdumyzyň döwlet öz ygtyýarlygynyň we çäk bütüwliginiň goragyny pogtalandyrmakda, mähriban halkymyzyň asuwdalygyny üpçün etmekde, goşýan şahsy goşantlarymyza münasip baha berilip, maňa da hormatly beren serkerde başymyzyň hut özüniň gowşurmagynda nobatdaky patpolkovnik harby adyna münasip bolmak meýser etdi. Muňa bolsa meniň begenjimiň hemde buýsanjymyň çägi ýokdur. Biz watana wepaly merdana watan gorugçylar geljekde de özümize bildirilen uly ynamy aňyrybaşy bilen ödep, ata watanymyza, mähriban halkymyza, hormatly beren serkerde başymyza baky wepalyk bilen jana ýaman gulluk eder. Şeýle ajaýyp pursatda biz watan gorugçylar hakynda edýän ýadysyz aladalar üçin hormatly belin serkerde başymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly belin serkerde başymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belin başynyň aman bolmagyny tüýs ýürekden arzu edýär. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belin serkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistanyň içeri işler Ministerliğin işgari polisiyanın kapitani öwedýärli. Şu gün Türkmenistanyň goralmak ministerliginiň merkezi terkeler öýünde watan goragçylarynyň güni münasibetli tyýlarlaýyş dawrasy boldy. Şu wagtly günde maňa da hormatly beren terkede başyny hut öz elinden döwlet tyýlaryny, ýagny bir kemsiz golluk üçin medalyň 3-nji derejede almak bagty mesler etdi. Meniň begenjimiň buýsanjymyň çägi ýok. Bir de şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän hormatly belen terkede başynyň jany sag belent başy aman bolsun. Döwletli işler wasıtlara beslensin. Garaşsyz baky tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistan döwlet serhet gullugynyň harby gullukçysy Polkovnik Egen Muradov. Halkyň arkadaly zamanysy ýylynyň ilkinji sanly senesi watan gorugçylarynyň güni münasibetli hormatly belen serkerde başymyzyň gatnaşmagynda dawaraly çäre geçirildi. Dawaranyň dowamında watan öňündäki mukaddes borjyny bir kemsiz ak ýürekden ýerine ýetirip, garaşsyzlygymyzy, bagtyarlygymyzy, öz ygtyarlygymyzy,
Mehriban halkımızın bagtyarlygyny, çäk bitewligimizi, döwlet serketimizin midemezligini üpçün etmekde, ýurt goroçularynyň ençemesi, watan goroçularynyň güne münasibetli, hormatly belen serkerde başymyzyň degisli fermany bilen döwlet syýlaglaryna nowatda harby atlara münasip boldular. Maňa hem hormatly belen serkerde başymyzyň degisli fermany bilen watan öňündäki bir kemsiz harby gulluk üçin atly medalnyň birinci derecesinden gowuşturulmagy bayramçylyk şatlygymyzy goşulandyryp, mukaddes harby borjumyza bolan jogapkärçiligimizi hasda artdyrdy. Hormatly belen serkerde başymyzyň belleşi ýaly watana söýgü hemişe joşup duran mukaddes duýgudur. Şeýle bolanlygy üçin hem diňe mertler, watanyň mert ogullary watany beýgel diýerler. Elbetde bugünkü günde watan goroçylaryna watan goragy, ýurt ykbaly, il asudalygy inanylýar. Merdany watan goroçylarymyz bu mukaddes borjy awray bilen berjay edýärler. Şu ajaýyp pursatda harby ustatlykda watany söýmekde bize nushalyk mektep bolup durýan watan goroçylarynyň harby gullugyna münasip baha berip, döwlet syýlaglary bilen syýlaglap, nowatdaky harby atlary dakýan hormatly belen serkerde başymyza tüýs ýüregimizden alkyş aýdýar. Geljekde hem hormatly belen serkerde başymyzyň watan goroçylaryna bildirýän anamyny ödäp, garaşy döwletimiziň mukaddes serkediniň hemişe dostlugyň we parahatçylygyň serkedi bolmagy uğrunda özümiziň münasip goşandymyzy goşar. Watan goroçylarynyň güni münasibetli mehriban halkymyzy, edermen ýurt goroçylarymyzy, hormatly belen serkerde başymyzy tüýs ýüregimizden gutlaýar. Hormatly belen serkerde başymyzyň jany sag, belen baş aman bolsun. Halkymyzyň bagtyar geljegi üçin alyp barýan döwlet işleri hemişe rowajlyklara beslensin. Araşsyz baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraw işleriniň belen serkerde başyna ulluk edýär. Şun ýurdumyzda watan goroşlarynyň münasibetli dawralar döwlet derejesinde giň ýerinde ýaýwanlanarly. Şany sene münasibetli geçirilen şäherler ýurdumyzda mehriban arkadamyň taýsy taglary, üns aradylary we watan goroşlarynyň sarpasynyň belentdigini nowatdaky edek äşkär etdi. Şanly waka münasibetli Türkmenistanyň harby hukuk goraja idaralarının ýolbaşçylary, harby gullukçylary, serkerdeler, harby talipler we okuwçylary, Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adyndaky 1-nji ýürütülüşçülüğiniň harby mektebinde hormatly belen serkerde başymyzyň mehriban atasy, Ustad Mugallim Edermen Esker, ilharar insany Berdimuhammed Anaýewiň heykeline bu ýyson şoň taqdim edip, gül eslerini goýdular. Merdany pederlerimiň amaraşylan beýgi işlerine münasip derejede dowam etdirmegi özlerine mukaddes borç hasaplayan harby ulukçary Berdimuhammed Anaýewiň edermenligini nusgalýarlar. Hormatly belen serkerde başymyzyň gahrman pederiniň halkyň öňünde bitiren hyzmatlary, asylly häsiýetleri, watany goramakda, il halky hyzmat etmekde nusgalyk görülesi, her bir watany goraşyny bu beýik şahsiýetiň görülesine ýerýän üçin çäksiz buýsunç döredi. Soňra bayramçylyk dabrasy paýtagymyzyň halk hakydasy ýadygar toplumuna dowam etdi. Harby ulukçylary, harby talipler we okuwçylary ata-babalarymyzyň gahrmançylyklarynyň hormatyna bina edilen ýadygarlyk toplumuna ter gülleslerini goýdular. Halkymyzy özüniň gerçek ugurlaryny uly hormat bilen sarpalaýar. Watanmyzyň garaşyda urna gaýdysyzlyk görkezip deňsiz taýsir edermenligiň nusgasy bolan pederlerimizden ömür ýoly her bir harby ulukçy üçin nusgalyk mektepdir. Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň merkezi serkerde roýuny bayramçylyk münasibetli ýurdumyzyň harby we hukuk goraja idaralarynyn şahsy bilen gatnaşmagynda bayramçylyk dabarasy geçirildi. Dabaran başyna Türkmenistanyň döwlet paýdany hemde Türkmenistanyň ýaraly işleriniň goşun görnüşleriň baýdaklarynyň çykarylmagy bilen döwlet senaty ýanlandy. Şanly sene münasibetli hormatly belen serkerde başymyzyň İbrahim Gutlugynyň ukymlygy bayramçylyk dabarasynyň esasy ýatda garjy prototlaryna öwrüli. Soňra dabara gatnaşyjylaryň adyny Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başly goşun generaly Gurbanyň Berdimuhammedow ýüzlenme kabul edildi. Bayramçylyk dabarasy aýdym sady konsert bilen dowam etdi. Berqarar watanmyzy hormatly belen serkerde başymyzyň durmuşa geçirýän beýgi işlerini wasp edýän işlerini wazary masada gatnaşýan harby guruluşlaryň watançylyk ruhyny berende oturdy. Konsert Jan Watanım Türkmenistan atly edebi sady çykyş bilen açyldy. Konsertiň dowamyna ýerine ýetilen aýdymlary watan guruluşlarynyň ýürek buýsunçy bolup ýaglandy.
Harby ulukçylaryň hormatly beren serkerde başymadan ýaşatyn parahat durmuş we jan watanym Türkmenistan atly goşgularyny döredülen aýdymlary ýerine ýetirmekler bolsa, dabaran many mazmuny hatam artyrdy. Şeýlekeme watan goroşunyň münasibetli harby mertlik atly täze film döredildi. Film garaşylyk eder üçin ýurdumyň harby hukuk gorajylarynyň ýeten derejesini şöhrendirmek bilen watany söýmegiň nusgalyk waspadyr. Dabaran ahyryny oňa gatnaşyjylar uly joşgun bilen birlikde bedi watanyň goroşly galkanatly aýdymy ýerine ýetirdiler. Baýdymy ýaraly şurbyň binýadyny kämilleşdirmek boýunça döwrübap harby özgörtmeli durmuşa geçirýän watanymyň sarsmaz galasy bolan merdana ýurt goroşlary hakynda aýratyny arady diýen hormatly beren serkerde başynda hoşgalygyň nyşany urly. Paýtagtyň başga şäherine kemem ýurdumyň raýatyna halkyň arkadary zamanaty ýylynyň ilkinji günlerine belenilen watan goroşlarynyň günne başlanan medeni şäherleriň toplumy kemem davrary maslahatlary ýerli watanymyzda harby we hukuk gorajylarynyň harby gullukçylaryny we işgärlerini bildirilýän uly anamy belent sarpany hemde ular hakynda edilýän şuňgury aradany aýdyň dawarlanardy. Ma'lum bolşýaly berqarar döwletimiziň bagtýarlyklaryna arkada prezidentimiň parasaty ýol başlygyny edil diýermizde uly üstünlikleri gazanly. Hememe giň gärmli özgörtmeleri amala aşyrly. Ýurdumyzyň döwletlik binýadynyň berkimegine ykdysady kuwatynyň hatamy artmagyna, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň mundan belägem ýokurulmagyna gönükdirleni beýmeçhur işler durmuşa geçirildi. Şeýle tutumly işleri bolsa 2022-nji halkyň arkadary zamanaty ýylynyň baş şygaryny dawaranýar. Başygarda mehriban halkymyzyň gahrman arkadamyzyň beýik başlangyçlar bilen ýurdumyzda durmuşa geçirilýän il ýurt bähbetli, umumadamzat ähmiýetli taýlarlara, durmuş ykdysady, medeni insanperwer, alam bilim urgumlaryna ýetirilýän beren sepketlere, bagtyar zamanamyda hememe orowaşyklarymyza ulan şäksi buýsonjy jemlerenler. Bu hakykat şanly tene münasibetli ýurdumyň çarýanda giň gärmlen ýaýbanglanyrylýan bayramçylyk dawralaryna äşkar duýuldy. Olurda berent hyju ihlas bilen ýerine ýetirilene joşgunly aýdymsal çykyşarda asuda watanymyzy, bagtyar zamanamyzy, halkyň arkadary zamanaty ýyly wasp edildi. Şatlyk şowuna wesenine bayramçylyk çykyşlary olara gatnaşyjylaryň ruhanyň hememi köňüli hujuny artyrdy. Watan goroşlarynyň bayramçylyk dawralaryny ýerine ýetirene şowgunly aýdymsalarda, joşgunly çykyşlarda her biri ýurt goroşlarynyň kalbyna döwrümde ösüşlermide hormatly beren serkerde başymyzdan ödürdip berýän mümkinçiliklerine urun uly buýsonjyň orna alanyny görmek bolýar. Ýurdumyzyň merdana gerçekleriniň hünär bayramçylygyna başlanan aýdymsal dawralary watanymyzyň mukaddes şäherleriniň goroşlaryny goýulan beren sarpanyň nyşanly urly. Medeniyet hukuky işgärleriniň şerekeme harby gullukçylaryň hemde eskerleriň ýerine ýetirilene joşgunly aýdymlary dawralaryň ähmiýetini has artyrdy. Ýerine ýetirilen aýdymsalarda hormatly prezident bilen asuda parahat watanymyzyň wasby berentden ýetirli. Bayramçylyk çäherine gatnaşanlara bagtyarlyk döwrüni peşe şören milli liderimiz ýurdumyzyň ýaraly işleriniň berent serkerde başlygyna tüý sürekden alkyş sözlerini aýtyrar. Watan goroşlarynyň hünär bayram münasibetli geçirilen dawraly şäherlere gatnaşyjylary watanymyzyň mukaddes garaşlygyny, hemişelik beýtarapy hukuk ýagdaýyny, konstitusiýon guruluşyny, asarlardan göz başarýan milli gymmatlyklary gowramagy, hememe jemgyýetimizde hukuk tertibini putrandyrmagy, kanunçylygy has berkitmegi hemişe baş maksat hasaplap, gahrman arkadamyzyň nusgalyk ýürelerini eýerip, ýurdumda durmuşa geçirilen beýik işlerden ruhunyp, geljekde de ihlaslarny gaýgyrmajaklyklaryna anandyrdylar. Çykyşydan hormatly prezident bilen taýyty taýlarlar bilen berqarar watanymyzda ýetirilýän şanly sepketleri, gadanlýan zähmet ýeňişleri, ýaş nesliniň öňüne açylýan giň mümkinçilikleri, şeýle-de ýurdumyzyň watan goroşlary, harby serkerdeler üçin döredilýän şertler, ülkemizde urunulmagy berilýän durmuş maksatly binalar barada aýdyp geçmek bilen millilerimize bolan hoşallyklaryny, ýürek buýsonçylygyny beýan etdiler. Belent kende ýanglanan joşgunly aýdymlarda watan mukaddesigi ýurdumyzyň bedew waty ösüşleri, arkada prezident bilen urwaji işleri, bagtyar ýaşlyk, eşretlik heme nurana durmuşmyzy ullun wasp edildi. Sanly ulgam arkaly söwda ykdysady, ilmi teknik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki Türkmen Tatar eşdepornyň 7-nji mejlisi geçirildi. Mejlisi eşdepornyň Türkmen we Tatar düzümleriniň agzalary hemde degişli ministrlikleriň we puwda idaralarynıň wekilleri gatnaşdylar. Doşun gün tertibini Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň arasyna hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ösdürilmegi üçin ileride tutulýan orlar bilen bagly meseleler gerdirildi. Taraplar iş toparyň geçen mejlisleriniň netijeleri boýunça gadanlan alalaşyklaryň ýerine ýetirilişine aralyp maslahatlaşdylar we iki tarap bilen gatnaşyklaryň ösüşine düýpli öňüdüşligiň bardygyny bellädiler. Mejlisiň başyna söwda ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygy, gatnaşyklaryň putulanyrylmagynyň möhümdigini atarly. Şunuň bilen bagly
wagtda taraplar özara hereket etmek üçin amatly şertler döretmek, şeýle hem özara bähwetli taslamалary bilelikde durmuşa geçirmek ýoly bilen hemde daşary söwda dolanşygynyň hasabyna amal aşyrmak arkaly söwda ykdysady gatnaşyklary işçiňleşdirmegiň ähmiýetini bellädiler. Şeýle hem Nebit Gazylgomyna senagatçylyk pudugyny köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň oýun tejribesi, iki taraplyň özara bähwetli hyzmatdaşlygy güýçlendirmek üçin uly mümkinçilikler bardygy bellenildi. Bu orada taraplar Türkmen we Tatar kompaniýalarynyň arasynda Nebit Gazy we senagat puduklarynyň durluglaryny ýakyn gatnaşyklary berkitmek boýunça işleri dowam etmäge taýýardyklaryny ýatydylar. Mundan başga da ara gatnaşyk we maglumat tehnologiýalary, owu gyjylyk we daş gurşaw goramak, ilim we bilim, medeniýet, sport we ýaşlar siýasaty ulgamlaryny ýakyn hyzmatdaşlygy dowam etmek bilen bagly meseleler giň germine seredilip geçirildi. Söwda ykdysady, ilmi tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Tatar iş toparynyň 7-nji mejlisiniň netijesi boýunça jemleýici tesbirnama gol çekildi. Şeýle hem sanly ulgam arkaly Hazar deňizdäki dostluk ýatagynyň uglewadar serişdelerini bilelikde gözlemek, işläp geçmek we özleşdirmek hakyny Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşyň taslamasyny işläp taýýarlamak we alalaşmak boýunça bilelikdäki iş toparynyň 4-nji mejlisi geçirildi. Dostluk iş toparynyň Türkmen we Azerbaýjan taraplarynyň agdalary gatnaşdylar. Mejlisiň barşyna iş toparynyň bilelikdäki başlyklar çykyş etdiler. Bilermenler toparlarynyň ýolbaşçylarynyň degişli maglumatlary dinlenildi. Şeýle-de bilelikdäki iş toparynyň 4-nji mejlisiniň tesbirnamasynyň taslamasy aralyp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler taraplaryň bilelikdäki işine gazanylan öňüdüşlikleri kanagatlanma bilen belläp geçdiler. Bilermenler toparyna geljeki potroçy maýedaryň gazaklanmalaryna dahilli bolan degişli resmi namalaryň taslamalarynyň taýýarlanylmagy hemde ylalaşylmagy bilen bagly bolan hereketler işçiňleşdirilmegi tapşyryldy. Paýtagtymyzda hormatly prezident bilen başlanjy boýunça geçirilýän Türkmen topragy dünýäge ýaň salan medeni gymmatlyklaryň ojagy atly halkara ilmi amal maslahat öz işinde dowam etdi. Bu forum ýa-ni urdaş gurulany serginiň 2-nji güni wakalara baý boldy. Söwda senagat idarasynyň sergiler zalyna ýaýwanlandyrylan Amal Haşam sunugatynyň sergisinde paýtagtymyzyň we ýurdumyzyň sebitleriniň etnografik döröçilik mekdepleriniň çeperçilik ugry aýdynlygy bilen açyp görkezildi. Sergide küýdügerçilik sunugatynyň nusgalary, kilimler, haly we haly önümleri, zergerçilik şaýsepler görkezildi. Gahrman arkadagymyzyň kitaplaryna sergide aýratyn orun bölünip berildi. Bu sergi adamzadan gymmatly durmuş tejribesine peýham paýhys käniň önüm bolan milli baýlyklarymyza has çuňur aralaşmagy mümkinçilik bergen öz bolşly syýasatdyr. Qadimiýetden şuna ýetirilen milli gymmatlyklarymyzyň esasynaky durmuşyň wajyp ýerlewlerini öz bolşly beýanyny özüne jemlegen bu sergi Türkmen alabaý hakyndaky düýpli pikirleň paýhys ýaýlasyna seýil etmäge çagyrýar. Arkada prezidentimizin belleşi ýaly taryhy tejribe, däp desurlar, ötüş we hereket üçin ygtybarly daýanç güýç guwatyň we özüňe anamyň çeşmesi bolup hyzmat edýär. Türkmen alabaý asyrlaryň jümmüşinden gözbaş alýan ahal-teke bedewi haly ýaly milli gymmatlyklar bilen bir hatarda durýar. Olar türkmenligiň saatlaşyk, gözellik, maddi we ruhy gymmatliklar baradaky düşünjelerini we garaýşlaryny beýan edýän çoň manyly keşipleri öwrülip, halk medeniýetiniň möhüm bölegini emele getirýär. Milli bayramyň döredilmegi itişnatlyk sunugatynyň ösdürilmegine, tohumçylyk işleriniň gowlandyrylmagyna, borda hünermenliň täze nesliniň kemale getirilmegine gönükdirilendir. Milli liderimiziň belleşi ýaly alabaý biziň milli buýsançymyz, alabaý biziň watanymyzyň baýlygy, ol biziň ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlygy, onu gorap saklamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize getirmek biziň borjumyzdyr. Ahal-teke bedewlerimiz sarıcı oýunlarymyz ýaly dünýä gymmatlyklarynyň baý hazynasyny ýergen türkmen alabaýlaryna buýsanmagy haklydyr. Halkymyz öý ojagynyň mal mülküniň goraglygyny öz hemdem bolan alabaýyna ananyp, köňül rahatlygyny onuň bilen paýlaşýar. Sagdanlyk we ruhylantlyk ýörelgeleriniň alamatlarynyň ruhy göz başynda türkmen alabaý bardyr. Sergi dawara gatnaşyjylarda ýakymly täsirler galyryp, olaň ruhy dünýäsini baýlaşdyrdy. Şöhratly pederlerimiziň döreden milli gymmatlyklaryna bolan buýsanjyny hasam artdyrdy. Türkmen topragy dünýäge ýaň salan medeni gymmatlyklaryň ojagy adly halkara ilmi maslahat öz işini Magtymul adnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde geçmişden canly ýadygar Merdana Türkmen alabaýlary adly bölümde dowam etdi.
Çıkış edenilen belleşleri ýaly şeýle halkara çäreler, etçinatlyk ulgamyny hünärmenlere jemlemek bilen çäklenmän, eýsem medeni insan perwer ulgamda ýurtlaň halklaň arasyna özara baýlaşdyrýan gatnaşyklary geňeltmäge de ýardam berýär. Milli taryh meden mirasymyzy gorap saklamak, dünýäde wagt etmek, arkada prezidentimiziň ýygydarly durmuşa geçirgen döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri ýatarly. Türkmen alabaýlarynyň seçkiçiligini ösdürmek we köpeltmek bu wagtda alnyp barylan giňerimli işleň möhüm uğur boldy. Halkara alma malmaslatyň haly we amaly haşam sunugatyna Türkmen alabaýynyň çeper wasbatly bölümi Türkmen halysynyň milli muzeýine guruldy. Bu bölüm milli etçinatlyň tejribesini ösdürmek hemde wagt etmek, Türkmen alabaýyny terbiýelemek we köpeltmek aýratynlyklary, alabaýyň gadymlygyny suwd edýän arkeolog tapyndar, haly we haly önümleriniň nagşylary we göýleri ýaly meselelere başlandy. Çykyşlarda dünýäň medeni gymmatlyklaryna öňs çekildi. Olarda Türkmen topragynyň gadymy sivilizasiýalaryň we dünýä ähmiýetli medeni gymmatlyklaryň ojagy donataldy. Belenilşýäli Türkmen halky müň ýyllyklyň dowamyna adamzadyň ruhy medeni ösüşine sallamly goşun toşup gelýär. Günüň ikinji ýarmyna halkara derejesindäki ilma malmaslatyň hormatly prezidentimiziň eserleri milli gymmatlyklaryň ilham çeşmesi bölümine arkada prezidentimiziň çoň mazmunly eserlerinden milli gymmatlyklaryň ilmi felsefe we tetwirine bagyşlanan çykyşlaryň ençemesi dinlenildi. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň meclisler jaýyna gurulan bu bölümde dinlenilen çykyşlarda beýlenilýär. Gahrman arkadamyzyň Türkmen alabaý kitaby halkymyzyň durmuşyna, ykbalyna, alabaýyň eýleýän ähmiýetli orny barada gurrun berýär. Kitap okuýjulary adamyň etiň arasyna gatnaşyklary has çoň düşünmäge, etleň bu tohumny terbiýelemek we ýydak etmeň aýratynlyklar bilen tanışmaga mümkinçilik berýär. Bu ajaýyp eser özüni alabaý tohumynyň gelip çykyşy, kemale gelişi baradaky taryhy, arhiw maglumatlary hemde köp ýyllyk ilmi barlyk işleriniň maglumatlaryny özünde jemleýär. Ma'lum bolýaly 26 ýanwarda döwlet başçylygynda ýurdumyzyň neft gaz toplumagyny ösdürmegiň maksatnamalaryny maliýeleşdirmek, neft gaz pudugyna sanly ulgamy ornaşdyrmak, hemme bu pudukda özgörtmelere geçirmek üçin gönükdirilýän maýa goýum tasamalarynyň ýerine ýetirilmegi bilen baglykda pudugy mundan belägem ösdürmek maksady bilen Türkmen gaz döwlet konserni we Türkmen geologiýa döwlet korporasiýasyna maliýe gollawyny bermek bilen baglanyşykly resmi namalary gol çekdi. Şu münasibetli pudugyň işgärleri hoşallyk maslahatyny geçirdiler. Matlaatda çykyş edenler arkada prezidentimiziň gol çeken bu aradaky değişli kararlarynyň ýurdumyzyň neft gaz pudugynyň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek hemde tebii gazyň çykarylýan möçürini artyrmak boýunça göz tutulan işlem öz wagtyny amala aşyrylmagyny öpçün etmek maksadyna gönükdirilenini aýratyn nagtatlar. Resmi namalarda beýlenilýär. Türkmen gaz döwlet konsernine we Türkmen geologiýa döwlet korporasiýasyna neft gaz ýataklaryny gözlemegiň özleşdirmegiň hasabyna tebii gazyň çykarylýan möçürini artyrmak boýunça gödöňne tutulan işleri maliýeleşdirmek üçin değişli möçürde karter işlerini bölüp bermek taşyryldy. Şonuň ýalam çykyşlarda milli liderimiziň ýol başçylygyna neft gaz pudugyny ösdürmek baradaky milli maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirmek uğruna pudugyň işgärleriniň tawallalaryny gaýgyrman zähmet çekjekdiklaryny ananyrdylar. Şonuň bilen barlykda çykyş edenler milli liderimiziň alyp barýan döwlet ähmiýetli şeýle uly işler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip, janynyň sag ömrüniň uzak ýylgyn wagtly işleriniň mundan belägem rowaj almagyny arzu etdiler. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Türkmenistanyň Matmuladynaky ýaşlar uramasynyň merkez geňeşiniň ýanynaky ýaş alimler merkeziniň 5 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny pugdalandyrmakda ýaş alimlaryň ornatly ilmi malmaslaty we onuň çäklerini ýaşlaryň ilmi barlygy işleriniň oýlap tapyşlarynyň sergisi geçirildi. İlk bilen ýygnananlar ilmi maslahatyň çäklerine taýýarlanan ýaşlaryň ilmi barlygy işlerini oýlap tapyşlarynyň sergisini sinlediler. Ilmi malmahatda gahrman arkadagymyzyň taýlaty bilen döredilen ýaş alimler merkezi tarapyndan ýaşlary ilma çekmek boýunça ýerine ýetirilen işlere sin berildi hemde öňde durýan wezipeler barada durulup geçildi. Ýaşlar döredilýän ähli şertler üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutyny, Içeri işler ministrliginiň institutynyň awtodrol goly talipler üçin ýatakhanalarynň binalar toplamynyň açylyp ulanmagy berilmegine başlanan aýdym sağly hoşallyk maslahaty geçirilip, ýurdumyzda giňden bellenilýän watan goragçylarynyň günüň dawaralarynyň üstüne ýetirdi. Hoşallyk maslahatyna institutyň professor muallimläriniň içeri işler edaralarynyň wesiralarynyň hemde batyar talip ýaşlarynyň joşguny çykyşlaryna ul orun berildi.
Bu ýerde ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlar maksatyň dawrasyny has tartyrdy. Dawraly maksat atnaşanlar şular ýaly döwraba binalary gurdup berýän hormatly bilen serkerde başymyda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň aýtan o paýtagtyň Aşgabatda 27-nji ýanwarda saat 20-den 28-nji ýanwarda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkan ulaýatyna üýtgäp ýan burutly howa bolup ýagşýar Demirgazy kunmataran teleskontu 9-4 metr käýlerini 17 metre ýetýän şemal utur. Howa gecetini 2-7 gradus gündüzine 5-10 gradus. Kenaryaky taraplaryna 3-8 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna üýtgäp ýan burutly howa bolup ýagşýar Demirgazy kunmataran teleskontu 9-4 metr käýlerini 19 metre ýetýän şemal utur. Howa gecetini 1-6 gradus gündüzine 4-9 gradus günorta gündüz taraplaryna 12 gradus maýl bolar. Mari ulaýatyna üýtgäp ýan burutly howa bolup azkem ýagşýar Demirgazy kunmataran teleskontu 8-13 metr käýlerini 18 metre ýetýän şemal utur. Howa gecetini 3-8 gradus gündüzine 7-12 gradus maýl bolar. Lewap ulaýatyna üýtgäp ýan burutly howa bolup ýagşýar Demirgazy kunmataran teleskontu 9-14 metr käýlerini 19 metre ýetýän şemal utur. Howa gecetini 4-9 gradus gündüzine 6-11 gradus. Günorta taraplaryna 15 gradus maýl bolar. Daşuwul ulaýatyna üýtgäp ýan burutly howa bolup gargaçykly ýagşýar Demirgazy kunmataran teleskontu 8-13 metr käýlerini 18 metre ýetýän şemal utur. Howa gecetini 4 gradus sowukdan 1 gradus maýl, gündüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabaty üýtgäp ýan burutly howa bolup bunyň birinji ýarmynda ýagşýar Demirgazy kunmataran teleskontu 10-14 metre ýetýän şemal utur. Howa gecetini 1-3 gradus gündüzine 7-9 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu ýanwar aýynyň 28-ine magnetik haýsatynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşaly. Ede vatandaşlar gyş pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazarlyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda gelmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň kadadan 6 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolany 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehmanlaşar bolary berip berja etseňiz ýyryň istenip pasyny öz saglygyňyzy gorap berersiňiz. Mehriban adamlar şundan watan habarlar peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşlerini ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şinir. Hoş sağ olun, ededileşer.